Kadir Suresi. Kadir Suresi Mekke'de inen sürelerden bolup, ol 5 ayatdan ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayatda agdalyan we wezipe, hormat, kadir, beýiklik manylaryny aňladýan kadir sözünden alınanlar. Bu sürede Kur'an-ı Kerim'in kadir gijetine indirilip başlanlygy, ol gijanyň sogaby, ol gije älim jahany injek Allaha aman esenlik barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'nyň ady bilen, taqiq, biz onu Kur'any Kadir gijetini indirdik. Sen Kadir gijetinin nämedigini nädip biljek? Kadir gijeti müň aýdan hem haýyrlydyr. Ol gijede peristeler we ruh Cebrail özleriniň perwerdiganyň ruhsady bilen özlerine tawsyrylan ähli işleri berja etmek üçin yere inerler. Ol gije tä daň atýança saglyk salamatlyk bolar.